Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Halkara pul gaznaty dünýä ykdysadyýatynyň ýagdaýy boýunça çap eden soňky hasabatyna Türkmenistanyň jemi içerik önümiň ösüş tepkinini 2022-nji ýyl üçin 1,16 götürüm hökmüne hasap aldy. Hasabata görä Türkmenistanyň jemi içerik önümiň ösüş tepkininiň 2023-nji ýylda 2,15 götürüm, 2024-nji ýylda 2,11 götürüm bolmagyna garaşlýar. Bu sanlar Türkmenistanyň hökümetiniň jemi içerik önümiň ösüş derejesi babatyna hödürleýän resmi sanlaryna çapraz gelýär. Hakyky sanlar resmi sanlardan birnäçesi pes bolup Türkmen hökümeti 2023-nji ýylyň ýanwar-awgust aýlaryna bu görkezijiniň 6,12 götürme deň bolanyny we durnukly saklanylýanyny habar berdi. Beýleki bir awraýly halkara maliýe guramasy bütün dünýä banka aktýabryň başlaryna Ýewropa we Merkez Aziýa sebitleri boýunça çap eden nowatdaky hasabatyny ýeni bir gerek Türkmenistany resmi sanlaryň ygtybarsyzlygy derarly hasabatdan çykardy. Bu gurama ýam soňky bir näçe ýyl bäri hasanygy adynyň 2 ýyl bäri Türkmen statistikasynyň hödürleýän resmi sanlarynyň ygtybarsyzlygyny aýdyp bu ýurda öz hasabatyna goşmaýar. Esaslandyrılan hildäki ygtybarly maglumatlaryň ýoklugy sebäpli bütün dünýä banky her kuwatda Türkmenistan boýunça ykdysady önüm, girdeji ýa-da ösüş maglumatlaryny çap etmeýär. Türkmenistan ýurtlar boýunça makro ykdysady agregatlardan aýrylýar diýip bütün dünýä bankynyň iň soňky hasabatyny belenilýär. Biradyň sentýabryň ahyryna halkara pul gaznasynyň hünärmenleri Türkmenistanyň hödürleýän statistikalary boýunça geçiren barlyk işlerini çap etdiler. Ömer Bayar we Levan Gogoberişvili awtorlygyna taýýarlanan ýyry gowrumly ilmi gözlegi işine Türkmenistanyň 2008-2020-nji ýylar aralygyndaky ykdysady görkezijilerine syn berilýär we Türkmen statistikasynyň kemçilikleri seljerilýär. Programmamyzyň nowatdaky sany halkara maliýe uramalarynyň Türkmenistan babatdaky statistikalar bilen Türkmen hökümetiniň resmi sanlarynyň arasyna çaprazlyga syn etmäge çalyşýar. Türkmen hökümeti özüniň giňişleýin mejlislerine ýygy-ýygydan statistiki sanlara salgılanýar. Türkmen telewizionysyna ýurduň ykdysadyýatynyň dürli pudoklaryna gazanylanyny gaýdylýan. Ýöne halkara hasabatlardan hem de sada raýatlaryň günnelik ýüzbe-ýüz bolýan ykdysady kynçylyklarynyň çen tutulsa çiýişirlene meňzeýän iri ösüş sanlary getirilýär. Aýdaly bir pudokda meselem geçen ýyllaryň degişli döwürleri bilen deňeşdirilene 113 götürüm ösüş gazanlan bolsa beýleki bir pudokda 148 götürüm, ýene bir pudokda 220 götürüm ösüş gazanylýar. Sözümüz gowru bolmaýaly käbir misallara salgylanaly. Meselem Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň 14-nji iýulda geçirilen giňişleýin mejlisinde hasabat berilmegine görä şu ýylyň ýanwar-iýul aýlaryna Türkmen Howa ýolları agentligi boýunça ösüş tepkini 291,14 götürme barabar boldy. Dogry, belki de geçen ýylyň degişli döwrüne global koronavirus pandemiýasy sebäpli halkara uçur gatnaklarynyň ýatyrylmagy bilen bu ulgamnaky ösüş tepkininiň pes bolan bolmagy mümkin. Ýöne meselem maýa goýumlary özleşdirmegiň meýilnamalarynyň 269,13 götürüm ýerine ýetirilmegine nähil düşünmeli. Haýsy maýa goýumlar? Gök önümleri öndürmegiň ösüş tepkini 129,16 götürme, bakçy önümlerini öndürmegiň ösüş tepkini 115 götürme, yer alma önümçiliginiň ösüş tepkini 117,14 götürme, iri ýemişleri öndürmegiň ösüş tepkini 102,15 götürme deň bolupdyr. Sanlary has sadalaşdyryp aýtsak Türkmenistanyň hasabat döwrüne has köp gök önüm, has köp bakçy önümi, has köp yer alma we has köp irimiş öndürilipdir. Yer alma bakçy ekirlerine girýär. Ýöne şonda da onuň ösüş tepkini barada hasabat aýratyn hödürlenýär. Haýsy irimişleriň önümçiligi artdy, haýsy gök bakçy ekirleriniň bolçulugy emele geldi. Bu soraglary hökümet maslahatlarynyň jogap tapmak kyn. Ýöne Türkmenistan babatdaky iň hakyky ykdysady görkezijileri belki de ne halkara maliýe guramalary ne de Türkmen hökümeti hödürläp bilýär. Iň hakyky maliýe ykdysady görkezijiler hususan Türkmenistanyň diňe bazarlarda äşkar bolýar. Bazarlarda bolsa gymmatçylyk dowam edýär. Has köp gök bakçy önümleri öndürilen bolsa, ýurtda has köp iri ýemişler öndürilen bolsa, näme üçin bu ýagdaý bazarlardaky bahalara täsir etmeýär? Ýa-da öndürilýän haritlaryň agramly bölegi daşary ýurtlara eksport edilýärmi? Daşary ýurtlara eksport edilýän bolsa, olardan gazanylýan girdejiler nirä gidýär? Näme üçin ýylatyň bir bölegi henidem döwlet dukanlaryna ýeňillikli adyk paýlaryna mätäç galýar? Näme üçin ýylatyň agramly bölegi ýurtda bina edilýän döwrüwap hassahanalarda bejergi alyp bilmeýär? Näme üçin ýüzlerçe miň Türkmenistanyň iş eklenç gözlegine daşary ýurtlara gitmäge mejbur bolýar? Aýdaly köp sany migrant has oňat durmuş gözlegine daşary ýurtlara gidýär diýeli. Onu näme üçin şol has oňat boý amatly durmuş şertleri okkunly ösüş sanlary bolan Türkmenistanyň ýurduň içine döredilmeýär?
Türkmen Hava Yolları 291 götürüm ösüş kazanıptır. Eýsem bu sanlar daşary ýurtlara gidýän raýatlaryň satyn alýan halkary biletleriniň hasabyna ýokurlanymy ýa-da pandemiýa çäklendirmeleriniň aradan aýrylmagy bilen ýurda dolanýan raýatlaryň satyn alýan biletleriniň möçberiniň ýokurlanmagy bilen ösüş meýline eýe boldumy? Halkary maliýe hasabatlary we Türkmen hökümetiniň ösüş sanlary barada gepleşiklerimiz iki bölümden ibaret bolar. Biz bu gepleşikde statistik hasabatlary aň etmäge finansiýa edip öňümüzdäki gepleşikde Azatlyk radiosynyň ýurt içine habarçylarynyň toplan maglumatlarynyň esasyna megerem ne halkary ne de resmi hasabatlarda orun tapýan ilatyň hakyky durmuş ykdysady şertleri barada söhbet ederiz. Türkmen Hava Yolları ýanwar-iýul aýlaryna 9 diýişkem 300 götürüm ösüş gazanypdyr. Ýa biletler gymmatlady, ýa ýolagçy köpeldi, ýa gatnaw köpeldi, ýa täze ýük gatnawlar açyldy, ýa-da uçurlaryň sany köpeldi. Belli däl. Ýöne resmi sanlarda 9 diýişkem 300 götürüm ösüş bar. Ygtybarly resmi statistikalar töwerekleýin ykdysad siljermeleriň hemde siýasat ýöretmegiň ödenini emele getirýär. Bu bolsa öz gelegini berk, durnukly we deňagramly ykdysadyýety kemale getirmek üçin möhüm bolup durýar. Muňa garamazdan ençeme ýurtlar özleriniň jemi içerki önüm statistikalaryna kemçiliklerden ejir çekýärler we ykdysadyýet babatyny dogry netije gelmek tagarlalaryny çylşyrymlaşdyryp ýalňyş siýasatlara ýol berýärler. Dip halkara pulganasynyň hünärmenleriniň awtorlygyna taýýarlanyp 29 sentýabrda çap edilen ilmi iş taýdylýar. Barlyk işini Türkmenistan babatyny hakykata ýakyn statistika ötüş sanlaryny anyklamak üçin awtorlar resmi sanlar bilen bir hatarda Birleşen Milletler Uramasynyň Sewda portalyna türkmen eksportlary we importlary boýunça belli galan sanlardan şeýle-de valyutanyň resmi kursa paralel alış-çalış bahasyny kesgitlemek üçin garaşsyz resmi maglumatlary alternativ çeşmelerden şol sanly Azatlyk radiosynyň maglumatlarynyň hem uguralypdyr. Hünärmenler meselem ýurduň hakykata ýakyn jemi içerki önüminiň ösüş tepkinini hasaplamak üçin obahojalyk önümleri boýunça hatda emeli hemra maglumatlaryny şeýle-de üçüncü taraplaryň çaklamalaryny da salgylanypdyrlar. Garaz biz maglumaty çylşyrymlaşdyrmazdan gysgaça sadalaşdyryp aýdanymyzda hasabatyň awtorlary Türkmenistanyň hödürleýän resmi sanlaryny sonra gastan almaga mümkinçilik berýän ähli elýeterli gurallardan peýdalanmagy synanypdyrlar. Hasabaty görä Türkmenistan babatyna hususan ýurduň jemi içerki önüminiň ösüş tepkini babatyna resmi sanlaryň elýeterliligi we ygtybarlylygy bilen bagly aladalar halkary gurumlary, maliýe edaralary, iki taraplaryň sewda we maýa goýum hyzmatdaşlary hemde baha beriş agentlikleri tarapyndan öňden bäri dillendirilýärdi. Şeýle aladalar COVID-19 pandemiýasynyň 1-nji ýylyna türkmen resmileriniň halkary we sewitdeýin tejribeleriniň tersine okgurna ykdysady ötüş ritorikasyny dowam etdirmek bilen hassa güýçlenýär. Meselem ulmy barlyk işine halkary tejribelere laýyklykda bir ýurtda adatdan daşary hadiseler emele gelen halatyny importlaryň pese gaçmagy, muňa paralel jemi içerki önümiň ösüş tepkininiň birden düýpli peselmegi mysal getirilýär. Aýdaly 2011-nji ýylda Liviýada bolup geçen protestler döwründe bu ýurtda importlar 50 götürüm pese gaçýar. Bu ýagdaýa paralel Liviýanyň jemi içerki önümiň ösüş tepkini 66,17 götürüm peselýär. Ýa-da Venezuelada 2002-nji ýylda bolan durmuş ykdysady we syýasy krizis döwründe ýurduň importlary 50,11 götürüm peselip bu ýagdaýa paralel ýurduň jemi içerki önümiň ösüş tepkini öňküsinden 17 götürüm pese gaçypdyr. Ýa-da bolmasa Moldowada 1999-njy ýylda geçirilen konstitusiýon referendum döwründe ýurduň importlary 43 götürüm pese gaçyp bu ýagdaýa paralel jemi içerki önümiň ösüş tepkini hem öňküsinden 3,14 götürüm aşaklapdyr. Ýöne Türkmenistan 2018-nji ýylda hakyky importlaryň görkezijisi 48,17 götürüm peselip muňa garamazdan hemmeleriň tersine ýurduň jemi içerki önümiň ösüş tepkini 6,12 götürüm derejesine durnukly saklanyp galypdyr. Ýatlasak 2018-nji ýylda Türkmenistanyň ykdysady krizis hassa ýitileşdi. Daşary ýurt valyutasynyň hakyky alış-çalış bahasy resmi kursdan umykly aranaşdy. Türkmenistan emele gelen bu ýagda ýurduň şol wagtky eň ýeri gaz müşterileriniň biri bolan Russiýanyň türkmen gazynyň ýüz öwürmeginiň ýygyanyny, şeýle-de ýangyş serişdeleriniň global bahalarynyň ömekli arzanaýan pursatlaryna gawat gelipdi. Şol gawatlar Türkmenistanyň ykdysady krizis ýitileşýän mahaly ýurduň syýasy sahnasyna hem häkimiýetiň geçirilmegi bilen bagly taýýarlyk işleri göze ilip başlapdy.
Ýöne Türkmenistan emele gelen krizis ters döwre gawat geldi. Ýiteleşen krizis 2020-nji ýylda Hytaýdan ujalan koronavirus pandemiýasynyň getiren durmuş ykdysady netijeleri bilen utgaşdy. Munyň ýa pandemiýanyň gowşan gawatlary 2022-nji ýylda Türkmenistany häkimet çalşdy. Ýöne dünýädäki agdar düňdörlük dowam etdi. Global koronavirus pandemiýasynyň ýa 2022-nji ýylyň fevralyna Türkmenistanyň iň ýakyn, belki de iň esas strategik hyzmatdaşy bolan Russiýa goňşusy Ukraina goşuny girdi. Muňa paralel Türkmenistanyň ýakyn hyzmatdaşy bolan Russiýa halkara sanksiýalara fedabar boldy. Şeýle 2022-2023-nji ýyllarda Merkez Aziýa sewtine hususan Gazagystany, Özbegistany we Täjikistany ganly halk gozgulunlary bolup geçdi. Şeýle alasarmyk ýagdaýlaryň fonuna Türkmenistanyň syýasy sahnasyna prezident wezipesini ogly Serdar Berdimuhammedow geçiren Gurbanuly Berdimuhammedow häkimetçiligini elden bermän, ygtyýarlygy güýçlendirilen halk maslahatynyň başyna geçip ýokary lider hökmüne ýurdu dolandyrmagy dowam etdirdi. Ýöne ýurtda ykdysady şertler aňsat kadalaşmady. Valyutanyň goşa bahasy saklanyp galdy. Bazarlarda gymmatçylyk dowam etdi. Döwlet ýolbaşçylarynyň daşary ýurt maýatyny çekmek finansyklary görnüşinden gümürtük galdy. Ýylatyň satyn alyjylyk ukyby pes bolmagyny galdy. Sebäbi zähmet haklary bilen harytlaryň we hyzmatlaryň bahalarynyň arasyna uçurum emele geldi. Dogry, ýylatyň durmuş goraglylygy bilen baglykda pensiýalar we döwlet kömek pullary dowam etdi. Zähmet haklary her ýyl 10 götürüm ýokarlandyryldy. Ýöne ýokarlanýan zähmet haklary ýylat arasyna aýdylşýaly keýigiň şahyna çykan bahalar bilen bäsleşmekden ejid geldi. Türkmenistanyň Merkezi Banka başa dollaryň resmi alış-çalış bahasyny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manatdyna saklaýar. Ýöne gara wagtda bahalar resmi kursdan 5-6 esse ýokarda galýar. Türkmenistanyň resmi alış-çalış bazaryndan daşardak geçirmeler bir kanun hesaplanýar. Ýöne muňa garamazdan valyutanyň paralel alış-çalış bahasynyň trajektoriýasy tutuş ykdysadyýetyň basış astyndadygy. Daşar kasaplaryň basış astyndadygy wawatyny esasy görkezli hökmüne kabul edilýär. Diýip halkara pul gaznasynyň hünärmini aýdýar. Olmy barlyk işine görä Türkmenistanyň valyutanyň paralel nurky ýerli bahalary agram salýar. Şeýlelikde hojalykllardaky sarp ediş meýillerine oňoýsuz täsir edýär. Paralel bahalar ýurdun hakyky jemi içeri könüminiň ösüş tepkirini hasaplamaga ýardam berýär. Şeýlelikde Türkmenistanyň valyutanyň goşa bahasynyň bolşýaly jemi içeri könüminiň hem goşa ösüş tepkirini hasap alınýar. Hökümet jemi içeri könüminiň ösüş tepkiniň 6,10 götürümne durnuklu saklanyp galýanyny gaýtalýar. Ýöne halkara pul gazanasy 2023-nji ýyl üçin Türkmenistanyň jemi içeri könüminiň ösüşini resmi sanlardan 2,5 esse töwereg aşakladyp 2,5 götürüm hökmüne çaklaýar. Bu aralykda gazananyň hünärmenler Türkmenistanyň valyutanyň paralel bahasyny kesgitlemekde gararsyz çeşmeleriň şol sanly Azatlyk radiosynyň maglumatlarynyň peýdalanypdyrlar. Jemi içeri könüm köp bolmany näme, az bolany näme, kime näme tapawdy bar? Jemi içeri könümiň ösüş tepkiniň ýokary bolmagy ýa-da pes bolmagy sada halka nähili täsir edýär. Kadry ýurtlarda jemi içeri könüm ýurdun ykdysadyýetynyň nähili ösenligini ýa-da peselenligini görkezýän esasy görkezji bolup durýar. Kadry ýurtlarda jemi içeri könümiň derejesiniň ýokarlanmagy köplenç halkyň harytlary we hyzmatlary üçin has köp pul harçlaýanlygyny, iş orunlarynyň döredilýänligini, munyň netijesinde döwletiň salgyt girdijileriniň ýokarlanýanlygyny görkezýär. Munyň tersine jemi içeri könümiň ösüş tepkiniň peselmegi ýurdun ykdysady kuwatynyň peselýänligini aňladýar we bu bolsa iş ýerleri üçin hemde işgärler üçin gowluk getirmeýär. Jemi içeri könüm bir ýurtda degişli döwürde öndürilen harytlaryň hemde hyzmatlaryň umumy bahasyny aňladýar. Meselem ösen döwletleriň jemi içeri könümleriniň görkezjilerine salgylansak Birleşen Ştatlarda 2023-nji ýylyň 2-nji çarýeginde jemi içeri könümiň ösüş tepkini 2,10 götürüm boldy. Ýa-da Germaniýanyň jemi içeri könüminiň ösüş tepkini 2023-nji ýyl üçin -0,5 götürüm peseldi. 2023-nji ýyl üçin bu görkezji Fransiýada 1 götürüm, Ýaponiýada 2 götürüm, Russiýada 2,12 götürüm we Türkiýede 4 götürüm boldy. Türkmenistanyň hökümeti jemi içeri könüm 6,12 götürüm diýär. Ýöne halkara pul gazanasy Türkmenistanyň bu görkezjisi 2023-nji ýyl üçin hakykatda 2,5 götürüm diýär. Merkez Aziýa ýurtlaryna jemi içeri könümiň depkini Gazagystana 4,16 götürüm, Özbegistana 5,15 götürüm, Kırgızystana 3,14 götürüm we Täjikistana halkara pul gazanasyna görä 6,5 götürüm. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 2020-nji ýylyň 19-njy martyndaky inaugurasiýa çykyşyny halkara maliýe guramalary bilen hyzmatdaşlygyň östüriljekdigini aýtdy. Prezident bu gurrunlary 2023-nji ýylyň 24-nji sentýabryna geçirilen halk maslahatyny ýene bir gezek gaýtalap halkara maliýe guramalary bilen hyzmatdaşlygyň östürilmelidigini aýtdy. Ýöne halkara maliýe guramalary şol sany halkara pul gazanasy we bütün dünýä banky Türkmenistanyň hökümetiniň hödürleýän resmi sanlarynyň ygtybarly däldigini aýdýar. Biz bu temany gepleşigimiziň öňümüzdäki sanyna hem dowam etdireriz.